Istanbulym Adam men saňa jaňyny çok kokam şu wagt ýegenjigimiň ýanyndaý bu gün öýündäkileriň işi çykdy şony ýatsaýyn a jaňadan bom kokam hadi baý baý. Jan ýegenjigim jany jany saňa. Daýy entek aýdyp beräýdä. Men saňa entek aýdyp berjekdä ýöne sen dežur çykdat bolmakalym. Bolýa bolýa ýatjak. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir gadym zamanda aşyjyk ýaltyk kiçijik gyzyl şyrdajyk atly bir gyz bar eken. Günlerde bir gün ol tokaýda mamasyna piražki äkidip barýarka, onuň öňünden çal möjek çykyp iýjek bolupdyr. Hawa, hawa, ýaňky general möjek näme edipdir bilýäňmi? Mamasyny şifanýere salyp goýupdyr. Onsoň, a? Haw janym. Oý seň buferiňden aýlanaýyn. Eý, alkaş, hwatit ordara onda. Diňe görýäňmi şu? Näme Aýşejik 5 ýaşynda diýip hiç zat bilmeýändir öýtýäňmi? Buferiň nämedigini bilmeýändir öýtýäňmi? Kakam welin aýdaýyn öýtýäň, seň bar gurşutyňa käşir sokar göni. Insan sokmaz seniň özüňe no. Men 5 ýaşymda kiçijik gyzjagaz özümem ýatjak bolýan. Ýer ak pamyk aýt, Ýa başga bir ötüm. Gyzyl sultanjyk iýjek bolýar. Näme men aýdyp beredi? Men ýatyp Gaga. Gözüme görünýärmi ýa? Köpräk edip durýan. Ýürü ýürü daýjan. Bagažyňam ýapyp git. Debil. Bugün men çötün ýito. Bugün çötün ýito.